Ha dedim 37% dedim Türkmenistan'ın raýatlygy dedim. Hakyky dedim watanyň dönükleri dedim. Öýlerini dedim watanyň dönükleri ýaly jogap beripdirler dedim. Pikir aýdyplar. Ýagny döwletiň baýlygyny biz baýlygyny alsyn, ýöne häzirki ýa-ni döwlet liderlerini eketsin. O näme şert bolýar? O näme şert bolýar? Döwlet liderlerini eketsin, döwletiň baýlygyny alsynlar özlerini. Şuň arasynda näme logika bar? Men size adaty raýatlaryny men diňläp oturunlara şu sora berýän. Şol ýanky jogaby aňyrsyna logika berýän. Mantyk berýän, şolar ýaly jogap berýän adamdan. Men şolary dönük diýip atlandyrdym. Size ne dedim? 37 göterim dedim, watanyň dönükleri dedim. Halkyň, döwletiň dedim, hem halkyň dedim, baýlygyny dedim. Daşa ýurdum, daşa bir daş haýsyr bir daşa döwleti alyň diýip bermäge dedim. Taňa keýnidi. Näme üçin? Häzirki döwlet liderlerini ýa-ni ataly gol eksen bolýar.